Salam, hormatly yurtdaşlar. Ine bugün ömrümizin ýene-de bir ýyly geçdi, ýa bir ýaşymy doldy. Onu ýeşdişen kardeşlerimiz, yurtdaşlarymyz dünkeden çykyşymy şanyna gutlapdyrlar. Sag bolun, Taňry ýarkasyň gutlagyňyz üçin siziň hem toýlaryňyza gatnaşmak bize nesip etsin. Yani şuna kardeşimizin biri yazıptır da Harmurada sen bilen yurda varsak surata düşüp sonum halı dokup öýümüň töründen asyp goýjak diýip. Yurtdaş men sen bilen surata düşmäge taýýar, şolam ýeterlik haly dokutmak gerekkä. Sebäp biz ozal şeýdip ikisän diktator azdyrdyk da. Diňe Taňry ýalkasyna ýeterlik berekmedi. Hoş sözüňizden maňa artykmyjy bilen. Şo zatlar adam ýaşadýan. Indi näme diýjek bolýan? Men buňa şol doglan gün münasibetliğini şu ýanky käwatlar, kähalatlar geýän nämelli köýnegimizde köprägem şol götürip beren tahyýam bilen barda depemde. Bir modu çüýnedilen ak ýa-da birine näme özmüne. Şol sizden üýtgeşik adam diýip görkezmek üçin näme ak bizatlaryň taryhy bar. Şuň kun doglan günüm bolan soňra bir otin şu ýeközüm öýde geýje. Geçene geçmişe sin salyp ser salyp nämeli bolup geçdi. Durmuşumda ýaşamyny bir çene ýetip barýar. Ondan şu köýnege geýmek şuň makul bildim. Tahyýama elmedem diýen ýaly bar başymda. Bu näme nerden geldi? Muňa taryhy bar şondan başlaýan. 2003-nji ýylda ýa 2004-nji ýylda bolsa gerek. Şu köýnek bilen şu tahyýany maňa Türkmenistandan Daşowuzdan, şu Daşowuzyň aýallar ýa denalar türmesinde oturan gyýzgelleriň ine elişi şu. Şonu uradypdyrlar. Tahyýamyň iki görnüşi bar. Biri ýomut tahyýa, beýlekse mene teke tahyýasy diýerlerdi. O ýomut tahyýama bir ýerde galyrypdyr maşyna mene gitdi. Ende şol ýanky ahal tahyýa bar kellemdi. Şoň üçin bu zatlary şol näme üçin uradypdyrlar denalar. Men şo ýyllar bir näçe eden çykyşlarym bardy. Şol türmedäki agyr ýagdaý denalarymyzyň näme üçin türmede saklanýanlaryny. Türkmen öz denany aslyny asyrlar boýy türmede saklan milletler. Demek şunu ýaşaňda görnüşi zatlar mümkin boldy. Köpçilikleýin saklamak. SSR döwründe barsa bolandyr. 10-dan 20-den bolýany. Ýüzläp, moňlap denalary türmäde ykmaklyk ine ýaşaňda görnüşe başlandy. Ine şu zatlara men Azatlyk radiosynyň ýani halkary tribunalardan kritik eden ýerler bar. Şunu eşdip soňra şo men kritik edýän ýerleriň wagtlarynda şol biraz ýeňillik berilen ekenne şol denallary ýa şolaň derden aýtmagam, efire çykarmagam şol Azatlyk radiosy şo döwür dinlenýärdi halkyň üçin. Ine şondan soň ine maňa şol Taňry ýalkasyny şu köýnegi ikisän tahyýany bir topar alyjy, ondan gözmonjuk uradypdyrlar bir pasilkan. Nesip bolsa ýurda barsak men şo denalar diýeri gelip beren bolsa duşmak maksadym bar, şu köýnege gelip barjak özüm Daşowuzyň türmesine, aýallar türmesine. Elbetde men şolara minnetdarlygym bildirip ýüzüm gülýär ýöne bagyrym ýüregim ağlapdy. Olaň saklanýan şertini görendi. Olara edilýän zulmy eşdeňde çekip şydarýarlar men ýöne bu o zatlara aýdyp oturmaýyn. Ýöne men wagtal käte şolaň ugradan köýnegine geýýän, tahyýasyny geýýän. Şu türmede ýasalarny görnüp durda şu bazılı var ýüpi köýnek. Ýemeden plastikden edilen ýüpden ýemeden ýüpekden emdel emeden plasmasýaly bu. Şonu görnüp durda türmede edileni.
Wala sawalın dağarlar şansıyla hormatlap oğradanımız için ene şuun halka aytıp berýän yeri geldi, wagty geldi. O görsürler. Enne aytdım da ýa-ni şo könäni atlap ötürün onun arhivlamy galdyrdım şol. Ozal aytdım da Şueýa gelemde arhivlan emede ýaşyklar garajda durdy, garajam odally bolan gitdi ýanyp. Näçe ýylyň ýazgylary bardy o taýda. Şol sany goşgularym. Eden çykyşlaryň ömesi kopýalar bardy, azatlykdy, el ýazmalar, gol ýazmalar, Çernowik ýa garalamasy diýip aýdaýyn. Olar ýanyp gitdi. Onun için ökününün gıynanının peydası yok. O zatları yönü. Bir nahilem olsa bir bölüğü yüzden bir bölüğü diyen yalı galıptır. O tayda bu tayda sanıkların içinde mi? Kitapların arasından terçelerde mi? Yani şolar tapıp şunu sayıklarla oturdum bolup. Yani türlü de orada yazan koşulumun üstünden geldim. Oturdum okudum. Gözüme geldi. Näçe ýazyl, haçan ýazyl, kim üçin ýazyl. Ol şu öz kalbymdaky maksadym geçen ýyl görýärmi? Kızlar badymy bağışlan aman elle aman diýip şahyrymyz bardy kızlar batly. Kızlar badym Kızıl Galam şäherim diýip goşgusyny aýdyp beripdim de geçen doglan önümde. Enne bugun kugun sanlykda ýatmasyn şu ýazylan zatlar hiç bolmanyny şol 1992-nji ýyl bilen 95-nji ýyllar aralygynda watanmyza, halkymyza, niýazypa, ýollaşlama, durmuşa, jemgyýete bolan garaýşymy Allah Taala eden nalyşymy şu zatlary şu goşga geçip setirlerde ýazypdym. Şolary şuun kun size okap bermekçi. Onu soň seredin şol 92-nji 95-nji ýyllardan bäri näme üýtgäpdir türkmen jemgyýetinde. Üýtgän zat barmy? Goglugym, erbetligim onu siz özüňiz çözersiňiz. Şoň üçin şuun kun şu goşgular size okap bermekçi bir bölegini şol 92-nji 95-nji ýyllar aralygynda ýazylan. Ondan soň men aýtdym da ozal şu 95-nji ýylda ýazdym iň soňky goşgymy. Maýa aýyndy. Şondan soň men goşgy ýazama. Şuny ýoksam elime galamam alym dogrusyny aýtdy. Ýurtdaşlar ýazaýyn şunu diýip. Näme üçin şol ýanky Gurban Gulyň özüni dakan ady bar. Milli näme diýip. Başladym da taşladym, goýdum ýene de bilemem. Buna da taýýarlykly günüm ýazarmykam diýeni goý menden soňra da ýadygarlyk bolsun. Niýaz we barnam üçin Gurban Guly bolmaly diýen kellemde pikir bardy. Ýani nursat berseňiz häzir başlan. Men şo bir näçe goşgym okap bereň. Tak. Birinji goşgyň ady şükür alhamdülillah. Bunu men 1992-nji ýylda ýani şol atylamdan soňra Warsiýada çykdym da, ýani şo taýda ýazan ekenim. Dur mesele belgesi Lyskava iýul 1992 diýen. Men goşgulymyň hemmesi diýen ýaly ýurtdaşlar agyr formada ýazylan altylama formasyny onu men özüm öwüp aýtdym da ýa öwüsüm bilen ýani o şu formada goşgu dizmek gaty agyr iş, onun üçin ol türkmeniň edebi dilini bilmeli, edebiýaty. Onun üçin menem şular ýaly goşgyny görenim, okanym, bilenim, men ozal aýdypdym bir näçe ýerde şo. Mahtumul Pragyň ilkinji men maňlaý mesylan kitabym. Onun şu harplygy 6 ýaşda öwrenemseň mektebe gitmäkä menem harplygy bilýärdim. Yani ejem bilen de adam şu akşamlarını peçin aptalyna oturup menem şu pelteli çıran ışıgyny hani körpem bana bize okap berdi şol Mahtum Ulyň goşgusyny okadardylar. O kitabyny
bir taqipan bir yüzünü yankı Kiril harpa bilen yazıldı. Men şonu öwrendim. Şol goşgam beýleki tarapyny Arap basmasy bilen yazylýar. Onu da adam pahyr okar. Ondan men şonu okap bererdim. Sözlerini de düşünemez. Ya kadim sözler matym bu Praga'nın gelmediğini, şagyriyat dünýäsinden. Ondan şolar mana oturup düşündürerdir şol sözlerin manasyny. Ine men şo ilkinji şol türkmen dili bilen meşgullananım ya ilhamalanım ine Maktumul Praga'nın kitaplary onu ene matamyň mana bir nesihati öwreden emeleri dilleri şoňusynyň elli. Onu ine başlaýan şo birinji goşgym olum altylama formasynda şol atılıp çykandan sonra şo adam özüni elbet duýýardy. Watanyň jyda düşenden soň ýollaşlaryň ýok, dogan arnaşy ýok gapdarynda. Halkyň ýok, o diýrent duran. Ine ganyň sarkyryp gelip ine şol 3 ýyllap orsetde ýaşamal boldum. Ine şonu şo ilkinji ýadan goşgulamaň birisi. Canly jansyz yer suw gök bu älemi döreden Kadir Allah'ım sadık kulun eş arzyny yaradan. Hey bormy biziň toprakda hak ýoluny ýöreden 70 ýyllap pohypdyr silap görsen garadan. Sen halka nazar salmasan ýok türkmene sereden belki kabul kılnalysyn şükür elhamdülillah. Bu toprakda ey Allah'ım kadim daýhan galmady. Der döküp toprak suwaran yer eýesi bolmady. Harman hasyllan saçagyna zat salmady. Zäherlendigiň meýdanlar ekiller boýalmady. Bu hupbatdan ene toprak ölmelidi, ölmedi. Yine de sen nur etsilýän şükür elhamdülillah. İşçi benden her seheri aladadan başlanýar. 5 say üçin jana yaman uzaklygyny işlenýär. Bir aýder döküp ýygnanyn 2 günne harçlanýar. Arzan gymmat parhy ýok. Tapdygyndan hoşlanýar. Bu çykgynsyz durmuşdan owalary ýaşlanýar. Yine de şonuna da berenine kaýyl şükür elhamdülillah. 70 ýyllap bu döwletde din ýoluny ýatyrdylar. Allah'ını unudarlar, halka buyrup oturdular. İşan Mollaň ahlisini ol sebirden atyrdylar. Ýurtda mescit kalmady, baryn ýykyp oturdular. Bugün bolsa ateistler sennip gol götürdüler. Belkem toba gelendirler. Şükür elhamdülillah. Dünkü dinsiz komünistler öz serdaryny satdylar. Inni olar Kur'an Kerimi kalkan edip tuttular. 50 ýaşda sünnetlenip Mekke tarap gittiler. Halk gözüne çöp atıp dady peryad etdiler. Apkom, raykom, ahlisi hacı olup gaýtdylar. Yer çaykanyp gök inmedi. Şükür elhamdülillah. Öňkü döwlet dagansaň nalaç özbaşlyk bolluk. 70 ýyllap baýlyk paýlap bir eşek ýük hakarlyk. Owul köne küsüllüdik. Inni ýalana çygarlyk. 30 ýyllyk newtimiz bar. Gazymyzam 40 ýyllyk. Saparhana ýetse bor, keyp çekmäge 5 günlük. Soňuny kim görüpdir? Şükür elhamdülillah. Ediz Allah'ım yarancanlyk ata-baba ýolmady. Öňkü öten geçenlerim bizde kör ýa lalmady. Türkmeni nira sürsen şoňa gidýän malmady. Ya gyljyndan gandaman türkmen meşgul ilmidi. Inni haqqy gorajak gaýratly er galmady.
şonuna da nesel öndürýär. Şükür, elhamdülillah. Okan ilmin amal edýän pir azally ey Allah'ım, ojağına münasip yar azally ey Allah'ım, halal iyip gözün yuman gör azally ey Allah'ım, şirdek arlan şir azally ey Allah'ım, geyen telpegine münasip azally ey Allah'ım, bizdiňe pasportda türkmen. Şükür, elhamdülillah. Dil veren Kadir Allah, bermedin dımmak üçün, şükür garak bermensin, haka göz yummak üçün, ağladım halkın ağısın, ağlamak emmek üçün, al salıp kan dökmedim, kürsüye tümmek üçün, atıp yurttan çıkardılar, yaşıklap gömmek üçün, Qarlym pardy kifayata, şükür, elhamdülillah. Sonra ýene de bir başlama formada ýazan bir goşgym bar. Olam şol Sapar Murat Niýazyň şahsiýet kulturyna bagyşlanan. O öýde ýeşden bir goşgyny okap berdim Azatlyk radiosyna. Bir minut başla. Döwleti Saparistan. Ata-baba Türkmeniň ruh kılıcıdın ey watan. Üstüne düşman dökülse can alıcıdın ey watan. Mert oğulluň kadryny hergiz bilcidin ey watan. Bugün namarda gol yaptın watanım Türkmenistan. Ýaşyny yamana çattın döwleti Saparistan. 50 kalhoz 5 etrabı hanyň adyny datdylar, üstesine diri adamyň heykelini dikdiler. Pragadan Nuranany pula yelmäp çykdylar. 70 arka görülen zatmy watanym Türkmenistan, dakyn ýene oba gitmi döwleti Saparistan. Döwür dönni yarınjana hubbot dogrynyň ýoly, uzak ýurtdan aly şeýläp ýatyr Şahir Şeýraly. Han göwnünden turmady hak sözleýän iyil ogly, şol sen hakyny ýaýan watanym Türkmenistan, oglun harlap öweyseýän döwleti Saparistan. Yalan ýaşyryk söz bilen halkyň göwüni awlanny, bu ýurtda bolýan işlere ýürek bagrym çaglandy. Bappa göklen, Akmarat şir, yer qara yere dowlanny. Gül solly zemin eňredi. Watanym Türkmenistan. Dost ağlap düşman begenni döwleti Saparistan. Çağı ölümi, en ölümi, Saýuzda birinji sen, çelekeniň gaz tüssesi kosmosdan görnüji sen. Süýtdal eneň endirýäni zäherläp öldürji sen. Öz aşyna awy atan watanym Türkmenistan, saglygyny paxta satan döwleti Saparistan. Gaz seni 50 ýylyklar soň oňşuk nenen geçer? Tebii baýlyk gutorsa aýt, gapyny kim açar? Bugün seni talaýarlar, ertir döwletden gaçar. Agtyk çoğuluk nenen ýaşar? Watanym Türkmenistan. Bir müçede dolu laşar döwleti Saparistan. Bine noýabr 93-nji ýylda ýazylan goşgy. Onuň eme ýurtdaşlar şol Orsiýetde ýaşan nurun 93-94-nji ýyllarda Şeýral Şahir bilen kän gatnaşardyk, sebäp şu taýda Türkmen oppozisiýasynyň düýbüni tutdyk ben. Ene şu taýda günne aşa bolmasa da hepde birgede kökmen duşşardyk. Son Kiýewe gidip Türkmen Azatlyk radiosynyň Türkmen radiosynyň açyk bölümini açyk bolduk gemede Kiýewde. O taýda da bir aý bile ýaşadyk. Şahir Şeýralyň. Şoň üçin
on şagyriyet dünýäsi gaty beýik uly bolan soň on talantyna gaty uly hormatym bar, filançykly gatnaşardyk. Goşurdyk. Ine şoň doglan gününe bagyşlap ýazan bir goşugym bar. Özü ýok. 2016-njy ýylda dünýäsini täzeledi. Nüştadi Şüweçede jaýlandy. Şiraly şahyry. Dostlar doglan gününe sowgat gowşurýar. Bu da kanat berýär adam pahyry. Men näme zat saňa sowgat etsem ka watanyndan çykarlan şahyry. Tälimizden golla malym ýok menim. Seninkide kemsidilen ýürek bar. Biziň golla bolmasa da hazyna beremsiz döwüm çörek bar. Gynanmasan şahyr oturmanyny dostlaryň arasyny dogduk depedi. Sensizem 10 ýyllap ýaşamalymyş ähli türkmendiňe keýpi sapady. Sen bolmanyň bilen goşgy çykypda köşüň içi daşy şahyrdan noli. Ýazýarlary Saparhany öw saparsız bir döwlet dargaýjak ýaly. Düňli o Bahardanyň kaptany Düňli çöl bar. Düňli çölü küýseýäniň aňlaýan göwnüň Marya Bahardanyň düzünden bilmedim göz ýaşmy ýa-da eren gar damjalanyp syrygyp dur ýüzünden. Hapa bolma şahyr, gamlanma şahyr. Ýaşy niýet, ýaşy arzu, pikiret. Är bolup dogullyň, är derdin çekýän, gyňaç örtenmedin, şoňa şükür et. Ýaz şahyr şiraly, ýürek nalysyň, namartlaryň ur ýüzüne hak bilen. Senin göz ýaş bilen ýazan setirleň gymmatyny wagty geler halk bilen. Bir Moskwada dekabr aýynyň 93-nji ýylda ýazylan goşgy. Inniki goşgyň ady Gaflat ukusy diýer. Ine bir goşgy halkymyzyň şo günkü şo ýagdaýyna bagyşlanyp ýazylan goşgy. Indi şo gün bilen şu günkinden estirip görüň näme tapawdy bar. Gaflat ukusy. Namardyň aşyny mert iýmez diýilen, şagalyň şamyny gurt iýmez diýilen, ýa türkmeniň halal aşy azally, ýa bilmen halal hon kişi azally. Böri de türkmeniň alyny erki, guyrugy ýamzyny, gözüni gorky. Döwri geldi, yalan ýaşyrk sözläniň jaý dowzak boldy, haky gözläniň. Qara ak diýilýän geldi zamany, inni durmuş yer we yermiş, hamana. Dile çolar ýaly kemçiligim ýok, yarım aş diýmesen, kynçylygym ýok. Semmol otur, şu günüňe şükür et, ölmede ödü hak berýäkä hökümet. Gaz mugut, tok mugut, mugut suwuňam, ay mugut, gün mugut, mugut howaňam, sessiz oturana muhtuna duznan, ballary sızlana muhtuna derman, bu zatlary üpçün etjek hanymyz, onsoň nenen sag bolmasyn janymy. Ýene de 10 ýyldan ýaşarys biz mes. Çölläki çopanam miner Mercedes. Durmuşdan eşekdek bolany ýagyr, hökümet berjekmiş göleli sagar. Şonuň üçin 10 ýyl ukab atmaly, diliň diýişläp gözüň ýumyp ýatmaly, ayazdan jewzadan siňek peşeden, mitin iş taşlayış hukuk piseden, hökümet sen daşın yaraglı gorar, bimada edenden berk jogap sorar. Ýap türkmenim, hiç aladan bolmasyn, diriliňni goňşulaňam bilmesin. Yatyr türkmen, üçeplenip tünökde, Diýaganyň ýatysy dep çelekdi.
oýanır ol. 10 ýyldan soň elbetde nesip etse o dünýede cennetde. Inniki goşuň ady çeker bir dörtleme formada ýazylyň. Yaradandan perman gelse, üýtget diýip öýrüňi, çağalyňa wesiýet edip maly mülki baryny, gider bolsaň bu dünýeden ölüňden soň zaryny, aýal 40 gün, bajyň 1 ýyl, enen ölýänçe çeker. Mali garsyn giýje günnüz, ayaman garajanyň, ne saçakda bolnanyň bor, ne de artykmyş donyň, ömür boyu azab eýläp, çemçe ýyganyň, dogur bolsa nadan ogul bir gün çanaklap dökür. Baky öýdüp sada insan mundan nesel öndürür, ol bihabar bir gün pelek dogmadyga döner. Öz ogullaň eli bilen öz göwsüne gömdirer. Toprakdan jan beren bize yine toprağa dykar. Köneleriň bir sözü var. Yamany uras bilen başarsan gozany syla, yakalaşma ýaş bilen. Ömrülla tabakdaş bolma, bi gayrat yollaş bilen. Büdüren günüň ýüzün soğup, ýeňsäňden gülüp bakar. Neçe han beg mundan ötdi, döwran gurup eýaman. Kimse beýik, kimse zalim, kimsenin päli yaman. Dargan halky birikdirmiş, çarıgyna baksahan, çarıgyna ser salmayan, düzüw döwleti ýykar. Dert ýamany mysapyrlyk her deminde duýdurur, gaýgy gama çolanyryp, ýalyndan don geýdirer. Köňlüň döner gabrystana öz etini iýdirer. Garaklaryň watan küýsäp, nalaç ýüregiň böker. Bu goşgy 1994-nji ýylyň maý aýyny Orsiýetde ýazyldy. Inniki goşgyň ady tutor. Bir dörtleme formatda ýazylan goşgy. Çare ýokdur boljagy, haray bolmaz öljegi. Benne 40 gün öňünden böwrün diňler ýan tutar. Bu kysmatdyr çykma ýok, özü dören dikme ýok. Her nesil özüne laýyk döwletine han tutar. Kimiň emelle eli, kimiň haramda goly. Kimse yumrugun dugar, kim geleni nan tutar. Görün beýle genligi, Allah'ın beren denligi, tek Ezrail penjesi, kaza dolan can tutar. Kim agramly daşmynny, kimin paýy boşmynny. Akmak sürer döwrany, akyl gursan tutar. Tenge tay bolar, baýyň ogly baý bolar. Yetim agdy aşa yetmez, yetdi burnun kan tutar. Şehit çünkü töwerek. Çıkıp Kur'an teberek. Namartlygy ýuwup bolmaz, alınmadı hun tutar. Bir namaz haza edilse, kürsü için doga edilse, onu bizi 70 ýylky harlanylan din tutar. Bir inniki goşuň ady tövür. Ýani şu 94-nji ýylda türme basylymda Moskwada Petrovka 38 türmesinde oturamda ene şu taýda ýazan goşuýmşy. Beýik Tanrym tövür ýerine okarmen bu namany Resulümden 100 döner mezbur öwenden hany bennäni peýgamber saýyp ret edenden Kur'any telpek yerine kıyınaç orap, gorap, amanat zani, yallaklap 5 gün ömürde
Unudanın imani, goy, men ömrüm bu dünyada ozar bolup köresin, münafıgı gol yapandan el ayağımı uğrasın. 700 yıl horluktan son han tutunluk zalimi, ne ha er ol, ne de pir ol, tutmaz hakkın yolunu, it görse gözü ağarar, halkın külpet halini, ata baba han bolmanını, beydip horlan iyilini, karamayık hasabını, yıgan haram malını, ediz Allah'ım o dünyada dozokunu yaratsın, öz kasami, öz tenini, öz ömrünü külötsün. Amin. Indiki goşyň ady ýurtdaşlar Türkmen. Pragynyň wesiýeti şiirdek bolarsan. Şiiraliň aýdany ağlama Türkmen. Hanyň nadan bolsa hardek bolarsan, tilka ykbalyny bağlama Türkmen. Aslyny ser salsın. Är ahir sen aslyny ser salsan, är ahir Türkmen. Urun yükün çekecek, ner ahir Türkmen. Näme götürüp bilen gör ahir Türkmen. Yük öýdüp özüň ağlama Türkmen. Hanyň ýalan sözün göwüne hoş edip, her aýdanyň tüwi öýdüp mäş öýdüp, boş wadany gadan aş öýdüp, hyýalynda palo boglama Türkmen. Nesihatym 7 ölçäp ýekekes, kaýyl bolsaň ümsüm otur päli pes, ya gaýrata gal, dinäkese bes, zeýrenip bagryny dağlama Türkmen. Ömür wagty duz ise de bir öýde, är kişiniň parhy bardyr heleyde. Kim biler ki nä ýazylmyş täleýde? Ajalyňdan owal iýleme Türkmen. Gyýňaçlysy ojak gorap otursa, telpeklisi hak kılıcını götürse, ediz Allah'ım şu maksada yeterse, düzeler durmuşun ağlama Türkmen. Inni ştayda ikisany goşuýym maly wagtymyzam 32 minut bolupdyr. Dowam etsemkä. Lan ikisem altylama formada ýazylan. Inni şu Niýazy Gönüýüzden ýazan goşuýym bar, hökümdar diýip. Onuň şu taýda men şu mertebeli hökümdar diýip ýazýarny, bu taýda mertebeli sözi goşadyrnak içinde alıngy. Şoň üçin düşünmek bilen kabul edersiniz diýip düşünýär. Seredin onu dinlen. Hökümdar. Diýir şu goşuýyny atylymda maý aýynyň 21-nä atylyp şunu men iýun aýyna ýazdym da bir aý soňra. Orsiýada çykarlym güldümdi. Diýirlikde diýjegim 5 kelime sözüm bar. Soňky sözüm aýtmagy ykbal berýä ihtiýar. Men geday özge ýurtda, sen taxtynda baxtiýar. Sen durmuşyň keýp sapa, meninki görge azar. Men janym salysyny seniň demiň daşýar. Şonu da dinle diýjegimi mertebeli hökümdar. Ýadyňdamy? Jigim diýip süýji sözleri içirdim. Inanam soň seni gorlap näçe ýygnyk geçirdim. Bugün erte eder diýip hyýalla kuş uçurdum. Hiç bolmansan garşy çykdym. Goşa okdan geçirdim. Ganym saçyp maýy beýläp watanymdan göçürdüm. Allym men senden aljagym. Mertebeli hökümdar. 8 ýyl halk ýygyňdan ýagty geljege barýar. Sosdan ötüp koma ýetip inni bazardan ýörýär. Kim imanyny satyp otyr, kimse goluny serýär. Halky soýdy häkimleriň Hudaýym baýa berýär. Haramdan gurulan köşkleri garyp ankaryp durýar. Şumudy halkyň geljegi mertebeli hökümdar.
Sen gan algylyň men bolsam, ugrat jellat al başym. Çür-çülpe çağalam bilen, ey hökümdar näýişin? Naçarlar ýurtdan gowy köpellimi, duýdaşym. Bilgin Allah bağışlamaz körpelerin göz ýaşym. Yetimligi gördüm diýip inni gaýşartma döşüm. Çağa bol öz aljagyň mertebeli hökümdar. Baş ýatsykdan galmaýok, senin salan zorundan, Allah'dan kudret bolmasa ýa-da aly pirimde. Ennamda et kalmadı, çekýän derdidarymdan, ogul ýokdur gan sorary. Yannym namysarymdan, ahir ýetde yüzleşýänçak dik otyryn görümde, unutma sen hem öljegim mertebeli hökümdar. Elinde bu döwlet etçeğini edersin, ýöne ömür 5 ýyllyk senem mundan gidersin. Izrail ýakandan tutsa, aýt hökümdar näme dersin? Ajallan gutulan ýok, mezbur edime dersin. Tanrynyň huzyryna bar etmişiň aýdarsyň, kim bilir näme boljagyň mertebeli hökümdar. Pirimden maňa aýan, est hökümdar buzarym, özüňi pygamber saýyp, halka berme azarym. İl güni ganim bolma, söwüşde görköz zoryň, senin kılyan işlerin, işi dälir mert äriň. Toba kıl ya ölensoň, näletlenir mazaryň, hut şeýle senin geljegiň mertebeli hökümdar. Ene insan şu goşyny mukabbere onu ustaydy tamamlayl. Ýurtdaşa şu goşyň ady türkmenim altalama formada ýalňyşmasam bundan 2 ýyldyr şunu men öňki ol ýoga dilen sahypamda saýtymda goýupdym da şikaýet edip ýatyrlar sahypamda. Enne şonu size ustaydy okap berek. Teredin, 95-nji ýylda ýazylan goş. Şu naksözler, şu ulkun derwaýslygyny, wajyplygyny ýitirdimi ýa barmy ýa durmuş öňkü ýerini Türkmenistan ýa türkmen halky. Ene men şu 95-nji ýylda ýazan goşymadyr size okap bermekçi. Bu goşum altalama formada ýazylan. Türkmenim. Yetimlikde zarinlagan zorlu boldy türkmenim. Bu halkda haky köýennek arly boldy türkmenim. Ar ýolup ar dolanan halk kirli boldy türkmenim. Munafyk bollan eller şorlu boldy türkmenim. Hatda neger senden menden nurlu boldy türkmenim. Ýüzüňe gara çekildi. Oýan enne türkmenim. Göwni gezer kap dağynny hakykatda gul halkym. Daşy demir tikenekli hazan oran gül halkym. Çay başyna görogly müşgül işde lal halkym. Men aýdaýyn sen diňle kimligini bil halkym. Sapar hanyň sürüsünni sen gurbanlyk mal halkym. Damaňa pyçak çekildi. Oýan enne türkmenim. Aydımların gamgussali zarin ağlar mukamı. Geçmiş şumluk, öňüň tümlük, haçan atarka daňyň. Ayak biten paýpiyada ýzyny atlynanyň, minnetli hurşa dakylly, minnetli hurşa daňylly, daş ýaryn zehin aňyň, bir eglip elini öpeňe nan dilep nadan hanım merteben yere sokully. Oýan enne türkmenim. Tanrı gargan halk mı sen? Beyhuş yattın, doymadın. 10 ýyllap oýnalyp gelýän, duyor çaktı duymadın. Başyna nokta salınny, şonuna da ýok diýmedin. Wesiýet gitmi ata baba, hiç birine uymadın.
özüňe hiç aktyklaryňa ýaşarlyk ýurt goýmadyň. Arzulan öýüň ýykyldy. Oýan indi türkmenim. Şu ýan gaýtalan jaň geldi. Taňry garagan halkyň sen, beýhus ýatdyň, doýmadyň. 10 ýyllap oýnalyp gelýän, duýar çakdy, duýmadyň. Başyňa nokta salyndy, şonda da ýok diýmediň. Wesiýet gitme ata-baba, hiç birine uymadyň. Özüňe hiç aktyklaryňa ýaşarlyk ýurt goýmadyň. Arzulan öýüň ýykyldy. Oýan indi türkmenim. Bugün ýadyna salýar, ýurt bugün ýadyna salýar, jygyrlygyň bazaryn. Hayır işten şer köpelip, bulonny pek güzerin. Rzasından müngesse köp, bu durmuşdan bizarın. Herkes öz derdine gümra, yok umumy azarın. Gelmişip çoru tutunly, hür baş gelin gyýylaryň, namysyň jara döküldi. Oýan indi türkmenim. Ey türkmenim eziz halkym, sen sadagan bolaýyn. Gabarçyklan ellerini maňlaýma sylaýyn. Derdiňe yarasam kaýyn. Bu bagyt diýip bileýin. Seni ınjydan men düşmanım. Alayın ya öleýin. Oýan yatma misli ceset. Diriliňi bileýin. Baş ujuny daş dikildi. Oýan indi türkmenim. Ene şu insan kıyadan goşuyum şu. Näme üýtgäpdir şol 90-njy ýyldan bäri. Kim eşdipdir, kim düşünüpdir, kim kabul edipdir bu sözleri. Kim herekete geçipdir. Kim watanyny gazarypdyr ya kim watanyny ýitiripdir. O zatda barady. Hünü özüň doktor pikirleriniň netije çykararsyň. Bağışlan ýurtdaşlar ne şular ýaly. İçki duygularımı nesede yetirdim. Bir de ýazylan arşivler tapdım. Belli değil bilen kim okuyacak, haçan çıkarılacak. Şular size okap bereyinliydim. Bir dene şol 92-nji 95-nji ýylda ýazylan zatlar. Onun öňküleri bolmaly, o ýaşlykda ýazylanlar. Duygu barada, söýgü barada. Birini okap berdim, Cemal'de parva. Aydım eduvaydan. Ina şoň ýaly. Bolýa ýanam bar gezek sag bolun, Taňry ýalkasyn. Eden arzuwlaňyz, gotlagyňyz üçin. Menem siz bilen adam, siz bilen watandaş, menem özüme siziň beýleňiz diýip hasap edýän. Nesip bolsa ele ber watana barar, täze Türkmenistanyň hökmän gurar. O arada görüň ýok, o gullara mende gaty golaýa geldi. Hemmemize üstünlük, şuurlukça sağ oturun, öýüňize saglyk ýurtdaşlar.